Safar çölüne gidesi gelýänler üçin häzir iň amatly kampaniýany paýlaşjak. Munun öňüm näçe kampaniýa bilen habarlaşdym. Onanyň bahalar gymmat eken. Iň amatlysı şol eken. Menem şoň üçin şulary saýladym. Şular ýa jip maşyn öňüňiň öňüne gelýär, aýlaya ýenisi de öňüňiň öňüne düşürýär. 5 adama $375. 5 bolup öz araňyzda paýlaşsaňyz uly sumy bolanok. Ýaşyp durýarlar. Nasaretine hemmesem şu firmaňyň $3 berde magazinme o ýerde olar ýaly kelleňe daňylýan ýer bar. Adamlar kellelerine ýalyklary daňdyrýarlar. Coffee, water, ice cream. Ana coffee var diye. It's too much hot. This very good. Ana diyorlar. Motorlara mineli. Bir de var soğuk bolýar diýdiler, galyň diýdiler. Beter de gızgınlar, ýöne gızgınlar şuwag tawa. Ana, men bäde bu motory birinji gerek sürkölýär. Hem beýeni, hem gorkýan. Aslında hiç gorkmaýar. Çäwede motorda aýlanmak şeýle bir gyzykleken welin. Meni 1 sagatlap motorymy üstüne düşürüp bilmediler. Ana bärde de özüme prinsesa dröýdüm. Gowy gelişdi diýdiler, menem şoňuşyny ere wakyp durun. Ana safaryň içine girýär. Iň gyzykly ýeri indi başlaýar. Köp iýiç bilmem, ýüregiňiň bolanmagy mümkin. Bir de şeýle diýip aýtdylar. Menem size aýtdym. Dogry maýdaýyn, ömrümiň iň uly adrenalinini men şu ýerde ýaşadym. Hem gorkunç hem gyzykly. Ana bu görýänleriňiz motor tipdäki maşinlar. Siz muny aýlanyp, isleseňiz aýlanyp bilýäňiz ýönemek üçin aýratyn bilet almaly bolýaňyz. Häzir öňümizde şow görkezýär diýdiler. Howlup şow garaşýar. Şular geçip gitýär, eýdinden şow görkez başlaýar diýdiler. Böyle bir şey de var ya. Habibi, come to Dubai. Tanış bolun. Bu biziň owadan şoförmüz. Häzir adın familiýasy näme gorkodaýyn? Anandraj diýe, Anandraj. Başda yarım saat aýlanymyzdan soň maşynyň tekerleriniň ýerini barladyk. Eger ýel azalan bolsa, ýel berýän ekenler durup, azalmadyk bolsa da dowam edilýär. Ýeli maşynyň özünden şular ýaly aparat bilen berýärler. Häzir gorkodaýyn size. Ana. Şeýdip maşyna ýel berýärler. Aňarda da adamlar suraty düşýär. Umuman gezelenji, gyzykly geçirýärler. Ay näme menem olardan kem galmaýyn diýip elime ýalygym aldym, eýle algadym, beýle algadym, video düşdüm, suraty düşdüm. Ay garas hezil etdim. İngowda bilen bilýäňizmi? Şoförümüz ökde surat çeken, alan suratlaryny prosta göreýin-de, durma şu ýerde size görkezýär. Tamam, günüm ýaşçyltygyna iýiçmene tarap boldy. Başda aýdyşym ýaly, iýiçki hem madat mol. Başda tölen pulumyň içinde.
Aydym dinlän bolly, gülüşdik, değişdik, ynay etdik. Görşüňiz ýaly şular ýaly bir uýutnuja üýt göçdükýär. Gadim stilli, mene haladym. Her ýurtdan we adam, haýsy ýurt gerek diýseň, hemme ýurduň adamma. Edip girilgeden girýän, häzir için size dollugyny görkezjek. Oja girýän, içinde çep kaptarly, kiçijek marketler var. Eslen zadyňyzy satyn alyp bilýäňiz, bu zatlar ýanky pulun içinde däldir. Eger siz şu zatlardan satyn alasyňyz gelse, bahasy näçe bolsa, tölegini edip satyn alýaňyz. Soň aýtmat diýmäň, menüň daşyndaky alan hemme zadyňyzyň tölegi daşyndandyr. Gidip şu ýerden mek alsaňyz, oň töleginiň daşyndan tölemeli, näme alsaňyz daşyndan tölemeli. Diňe menüň içindäki zatlar size mut berilýär. Berde spirtnoýlar bar. Esleseňiz spirtnoýum içip bilýäňiz, esleseňiz kalýanym çekip bilýäňiz, eslediňiz şekilde arkaýyn dynjalyp bilýäňiz şu ýerde. Ýene daýdýan. Buloňam tölegi daşyndan. Näçesini ýeňem? Dur men içine gireýin. İçine gireýin. Ana bizim owadan şoförümüz. Girdik. Ana, hi. What is this? Короче. Ayna kartoşkalı burada. Tutron yerine pişirýärler, berýärler. This is shawarma? Spicy or not spicy? Normal one. Okay. Bu is nerden gelýär diýsem, ana nerden gelýän eken. Oje naharlary taýinlap durlar. Häzir hem adamlar üşençe taýin bolýar bulangan naharlary. Cüceba, lülova. Şu an acım däl bolýan, içimden geçip barýar. Özüm mut. Tamam diýelim ýanyna geldim. Çynym bilen hünärlik geldim. Ýöne bara. Bulary görüp Münmökten vazgeçtim. Seyredim da, diýäň çöküşüne seyredim. Men ýaly atyryp ýykylyp gider. Mene gorkamak diýenligi arkaýyn dönüp suraty düşüp bilýäňiz. Şeýle bir kuruk aýlanýarlar, suraty düşýärler. Bulam şu tölen puluňyzyň içinde. Oje bärde mehmanlar gelmez jemlenip başladylar. Häzir şow görkezýärler. Yıkılar öýtdim, bir saat pırlanny, şonu da ýadany. Bıçağıdın şok ol, başını teredeýinde. Çyny bilen şok boldy, wagt çağam. Konsert dowam etdi. Hemme konsert görüp başagy bolýarka. Men size naharlar görkezjek. Şu menüdäki naharlar diýdim, ana menü. Häzir şu ýerde görkezjek naharlaryň hemmesi siziň şu ýejek naharlaryňyz. Başda içmeli, başdaki eden, töleňiziň içindäki naharlar şular. Şiş tavuk var, balyk var. Ene görşüňiz ýaly. Salatlar var, näçe türlü.
Frukt tamam. En sonunda slat sama. İşek soğulanıdan orijinal. Bu haysi yurdun tanıstığına bileme gönü haladım. Bulam bir 20 mintiyalı tansın oynadı. Soň naharlar taýyn boldy, naharlar geldi. Bize naharlary özler getirip berdiler. Aslında şu saçlı stol özüňe gitýäňi, näme ýesiňiz gelse, öz gaňyňyzy özüňiz salyp alýaňyz. Garaşyp oturmaň, özü gelýän näler, özüňiz salyp alyp gelýäňiz, ýejek zadyňyzy. Alındam goýup. Bolla. Berdin hem için her kim üşüp durka deyip bizem vardık. Aslında hana çektirýän ekenler. Soň öz oçurmyza garaşyp, bizem hana çektirdik. Şey deyip jüp üstüne plastik ýalar ýuwaňdan soň şu plastikler çalajak ýa garaş. Bakasam ýerim derken. Wow. Boljak ha bolala. Berde de arabeşikge surata düşüp bilýäňiz. Soň bir gut bilen surata düşdüm. Soňam otly şowar köp başladylar. Safara bolan gezelençini cemlendi. Daşyna görmüşler, içinde ödümüz bolsa hafif goşuk.